Ähliňize salam. Men bu gezek size IMO programmadan, yani IMO uygulamasyndan näde mut krystalyň alynşyny görkezjek. Görkezemde şu videonyň aşagyndan görüp oturýarkaňyz like barmagyna basmaňyzy we kanalyma patpisatsa etmedik, yani agza bolmadyk gardaşlarymdan, doganlarymdan baryňyzyň kanalyma patpisatsa etmeňizi haýyş edýärim. Hanunna başlalyň. Öz telefonuňyzyň Google'a girýäňiz we şu ýazylýan ýerine, saýdyň adyny ýazylýan ýerine indi men şeýle görkezýän size istoriýamdan. Ine şul ady ýazýaňyz. Ine Droidgen diýip ýazylar. Google'da ýokarky IMO hak diýip ýazylar. Droidgen.net, droidgen.net IMO diýip ýazyň isteseňiz. Indi men şeýle gönümel girip görkezjek. Ine şörden gireňizde görünýän IMO diýip zaten ýazylgydyr. Ginar ýerebit. Ine şörde soňky alanlaryň ýurtlarynyň haýsy ýurtdan näçe kristal alynan bolsa mutluk bilen bu program arkaly hakeriň çykaran programmasy bu. Şol arkaly ýazýaňyz. Seretdiňiz ne görkezýär, şörde ýazýaňyz näçe kristal gerek bolsa kristalyň sanyny görkezýäňiz. Naprimер, meňe IMO ulanamak özüm ýöne IMO ulanmasam men size şeýle görkezýän Ginar ýerebit ýazýaňyz, basýaňyz IMO'daky öz adyňyzy, IMO'da adyňyz näme bolsa şol adyňyzy şörik ýazýaňyz. Ine näme, naprimер diýen men öz adym Maksat diýip ýazalyň. Maksat. Aşagda telefonuňyz Android bolsa Android diýip ýazyň. Näme, iPhone ulanýanlar iOS diýip ýazýaňyz. Onsoň продолжать etýäňiz. Indi şol siziň öz telefonuňyza ýükleýär. Indi şu wagt barlyga geçirýär. Siziň telefonuňyz şu. Şöyle ýene barlyga geçirip otyr. Barlyant IMO uspешный diýen maksat atly badyr edil IMO'da kenrem belki. Yani özüňiz bir belli bir ýokdur şulada diýip ýazyňda şeýde biräk geçiräýin. Şonu dogry geçýär. Maksadat ýazsaňyz iň birinji maksadat bilen kim sakraýyn diýen bolsa IMO'ny ana şolada geçýänler habar edýän öňünden. Indi siziň проверка человека, чтобы предотвратить злоупотребление работам нашего генератора, вам необходимо выполнить проверку человека, выполнив одно из следующих приложений diye. Indi patwirdiýet etmeli şonu. Şoň geçmek üçin siz ýa biljeksiň özüňizmi dälmi şol adam. Siz patwirdiýet etmek üçin şörde size soraglar berilýär, isleseň şolary geçmeli, isleseň ne şörde обучение Apex Legends diye и ответить на вопрос Apex бесплатно. Супер лёгкий тест по математически. Şoň ýyraýyn indi men şaň satmy hadiýe. Men şol urdan alypdym, alamda gaty öňallym ýöne şu wagt ýadyma düşüp sizem görkezýän idim. Men hil alynşyny. Ne biderek pul götürüp aljak bolup oturmaň. Indi şörde size matematik öz soraglaryny berýär. 40 sanaky test berýär, aňsatjak testler, şolar geçmeli. Ondan soň baryny geçip bolanyňyzdan soň näme size yine следующий IMO siziň adyňyza şol 9999 ýazan bolsaňyz, ýani 99999 şonça ýazan bolsaňyz şonça da kristal siziň IMO'ňyza ýükleýär. Dogry, hakykat. Men bir wagt özüm edip görüpdim şu wagt şonu öz gardaşlarym, doganlarıma da öwrüde nipşalatlar goýup otyr. Naşniti diýe. Naçynady delin. Например, 25%. Ine şöyle ýazýar tagam. Вам нужно будет ответить на 40 коротких вопросов. Все вопросы имеют множественный выбор, поэтому даже если вы не уверены в правильности ответа, у вас все равно есть 25% шансов выбрать правильный ответ. Давайте начнем где. Следующий.
Başyma, ene birinji soru. 2 goşmak 2 näçe bolýar diýe. Ine şurada 4, 12, 16, 8, ine 4'e basýaň, dogry atwet. Ondan soň sledeşi basýaň şey ikinji soruga geçýäň. Düşünükli bolan röýtýän siziň pikiriňizçe şahatlar. Indi men bir oýna oturjak, ýani 40'a çenli baraň soň 40'a çenli baraň soň ine 3'üm 9 9 ýene demsleýçi baraň soň şol kristallar siziň hasaňyza geçirýändir. Dinläýäniňiz üçin köp sag bolun. Ýeneden başga da gowy nemeleri men gorkazjak, kanalymda goýup durjak. Her 3 günden, 5 günden, aňary gitse 7 günden täze bir nemeler çyksa, oýundan nädip pul gazanyp bolýar, ýa-da nähil şekilde Odnoklassnikdan video skaçat edip bolýar, ýa nähil şekilde Instagramdan, indi bilmeýänler köp-de, bilýän meni ýazmaňyz, bilýänlere haýyş edýän gruby kommentariýa bilen ýazmaň. Sizden ullukan haýysdym. Men köplünç gawat delýän jonýarlatlara ine JT täze videosyna çykardy. Nurana Arsana bilen öz gurundaşyny şoň aşagyny daja köp türkmen ýazypdyr. Eliň uzadyk gurulşmasan o agymla haýyş edýän erwet zatlar ýazmaň. Ýazjak bolsaňyz öz Instagram sahypamy goýjak. Men Instagram sahypamda özüme ýüzleniň. Men özüm leboy kişide jogap berýän ýazyp goýsaňyz, eger düşündirip bilmesem, siziň paýyş sözleriňize garşy düşündirip bilmesem, onda blog edip goýberýän. Ol dogry zat. Ýöne normal şekilde gelseňiz, eger şolar ýaly yüzüme diýesiňiz gelýär, yüzüme diýmän başarýan adam bolsaňyz, haýyş edýän sizden öz Instagrama ýazyň. Bärde özüňiz görkezmäň oglanlar. Gyýlardan akan ýazýan göreme, oglanlar daja gyýzat bilen açyp gelip ýazýarlar. Şoň üçin köp sag bolun aýdýan size. Kanalyma agza bolmadyklaram agza bolun. Baryňyza spasiba. Köp.